Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkiýanyň harbiýleri ýurdun günorta gündorunda Kürt gozgalyňçylaryna garşy basyrşlaryny göçlendirip 10-njy we 11-nji awgustda Kürt söwüşçileriniň 17 nişanyna garşy howadan zarby urandyklaryny aýtdylar. Türkiýanyň amala aşyran bu çäreleri barada kardeşim Sahranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Türkiýanyň armiýasy 10-njy 11-nji awgustda Kürt fitneçileriniň 11 sanyny okudyna garşy howa darwalarynyň urulanyny aýdýar. Bu hüjümler Türkiýanyň harbylarynyň ýurdun günorta günnor bölegindäki Kürt fitneçilerine garşy howa hüjümleriniň gerimli giňeltmegi bilen bagly amala aşyryldy. Türkiýanyň Hakkari welaýatyndaky bu hüjümlerde bir kanun PKK ýagny Kürdistan İşçiler Partiýasyna degişli söwüşçüler nişan alyndy. Gürün edilen söwüşçüler has uly Kürt awtonomiýasyny döretmek maksady bilen 3-10 ýyllykdan bäri gozalaňlary dowam etdirýärler. Türkiýanyň armiýasy tarapyndan ýaýradylan beýanatda howa darwalarynyň Buzul dagynyň we Ikiýaka regionunyň töwereginde amala aşyrylandygy ma'lum edildi. Ikiýaka regionu İran we Irak bilen serhetleşýär. Türkiýanyň güýçleri iýul aýyndan bäri Siriýadaky Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine garanyňda Demiradyk Irakdaky we Türkiýedäki PKK fitneçilerine garşy has köpräk hüjümleri amala aşyrýarlar. Ankara bu hüjümleri iki düşmançylykly topara garşy sinhronlaşdyrylan görnüşde barlayan uruş diýip atlanýar. Türk häkimetleri Türkiýanyň öz çäklerinde de ýüzlerçe guman edilen Kürt fitneçilerini tutsa etdiler. PKK ýoluşçylygy diýen Cemil Baýyk Türkiýany Kürt söwüşçülerine garşy hüjüm etmek arkaly Islam döwleti atly toparyň söwüşçülerini gorumakda aýplady. Baýyk 10-njy awgustda BBC korporasiýasyna beren maglumatynda meniň pikirimçe Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Siriýadaky Kürtleriň Türkiýanyň serhediniň golaýynda has köp territoriýa kontrollyk etmeginiň öňüni almak maksady bilen Islam döwleti atly toparyň söwüşçüleriniň Demiradyk Siriýadaky Kürtlere garşy alyp barýan söwüşinde üstünlükli bolmagyny isleýär diýdi. NATO'nyň agzasy Türkiýe bu aýplamалary reddedip ýakynda Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine garşy operasiýalaryny güýçlendirmegi planlaşdyrýandygyny aýdýar. Türk howa darwalarynyň soňky tolkuny 10-njy awgustda Kürt fitneçileri Türkiýanyň howpsuzlyk güýçlerine garşy öz hüjümlerini gaýtadan başladan mahal hassa güýçlenýär. Şol hüjümlerde azyndan 9 adam öldü. İstanbul'da partladyjy serişdeler yerleşdirilen ulag bilen polisiýa merkezine hüjüm edildi. İstanbul'un häkiminiň edarasy bu wakada bir fitneçiniň ölendigini şeýle-de partlamanyň ýygyany bolan ok atışykda başga-da 2 söwüşçüniň we bir polisiýa ofiseriniň helak bolandygyny aýtdy. Şeýle-de 10-njy awgustda 2 sany aýal Birleşen Ştatlaryň konsulhanasyna garşy odaşdy, emma bu wakada hiç kime ýara düşmedi. Şol bir wagtyň özünde 10-njy awgustda Türkiýanyň günorta günnor böleginde harby ulagyň ýoluň gyrasyna düşelen bombanyň üstünden barmagy netijesinde 4 polisiýa ofiseri helak boldy. Türkiýanyň armiýasy Şırnakdaky Kürt söwüşçüleriniň harby dükçary eden aýry hüjüminde hem bir türk esgeriniň ölendigini ma'lum etdi. Şırnak Hakkari regionunyň gapdalyna ýerleşýär. Kardeşim Sahranyň maglumatyny dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganystanda Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolan yerli geňeşligiň ýolbaşçysy Gunduz şäheriniň ençeme böleginiň söwüşçüleriň eline geçenligini görüňärdi. Onuň söýlerine görä şäheriň daşyndaky owalaryň we etraplaryň hem ençemesi söwüşçüleriň gözegçiliginde galýar. Regiondaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Guly Muradiýanyň maglumatlaryny dinläli. Gunduz welaýatynda howpsuzlyk şertleri dartgyllygyna galýar. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Muhammed Yusuf Eýýubi Gunduz şäheriniň bir näçe obasynyň jeňçileriň kontrolyna geçendigini Azatlyk Radiosyna ma'lum etdi. Basylyp alynan sebäpleri ýerine gaýdyp almak üçin awgan güýçleri harby operasiýa geçiripdir. Ýöne netije bermändir. Gunduz şäheriniň Kuçy, Kubaý, Çukurgyşla, Zarguzar we Hazrat Sultan atly regiony jeňçileriň eline geçdi diýip deputat aýtdy. Gunduzun obaları Kuçy, Kubaý, Çukurgyşla hawa şäheri irtibaty bar. Gunduz şäherinde howpsuzlygyň öpçün edilmegini sorap, bu şäheriň ýaşaýjylary protest geçirdi. Şäheriň goragy üçin çäre görmeýänlikde protestçiler döwlet resmiýetlerini aýplady. Deputatyň aýdysyça, Gunduz şäherini jeňçiler dowlugyna iýeler diýip halkyň gorkusy bar. Şonuň üçin Gunduz şäheriniň ilaty şäheri terk edýär. Hususan gruply adamlar Kabul we Mazar Şerif şäherine göçüp gidýär diýip Eýýubi aýdýar. Ana şol gorku bar göçüp ötýärler. Yani
Nerdim onca mutmain dal, şundan teşvişte. Gunduz şäheriniň Daştuwereginde ýerleşen obalary jeňçilerin ele geçirendigini Awganystanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň sekretary senator Abdulla Karlygam tasdiklady. Jeňçilerin Gunduz welaýaty boýunça hoply planynyň bardygyny senator öňe sürdi. Düşman saat planoy, wasi planoy hatarnak dora, bo giriftar sarak bolay Gunduz. Awganystanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqi bolsa, Gunduz welaýatynda hopsuzlygy üpçün etmek üçin alada edilýändigini aýdýar. Gunduz welaýatynda döwlet garşydaşlaryny ýok etmek üçin çäre görülýändigini ma'lum edýär. بین بردن دشمن و از بین بردن تعدیدات برنامه زیاد را در کندوز برویدیز داریم. دیگه در کندوز ابتکار عمل دشمن نداریم. Gunduz welaýatynyň Çardere we Daşda Arça atly etrawyny 2 aý töwerege öň jeňçiler basyp alypdy. Kalaýdal etrawynyň obalarynyň hem aglabasy bir hepde öň jeňçileriň eline geçdi. Hanabad, Aliyabad we Imam Saýip atly etraplaryň obalaryny da jeňçiler kontrol edýär. Emma Talibanyň basyp alyny sebäpini ýygyna gaýdyp almak Awgan hökümetine başartman gelýär. Gunduz şäheriniň basylyp alynan regionundan hem jeňçileri gowy çykarmak Awgan güýçlerine başartmaz diýip ýerli ýaşaýjylar hawatyrlanyma bildirýär. Şaýmerdan Olmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleýijileri, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Munyň üçin adathabar.com web saýtymyza tesvir ýazyň, sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni eferde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda ýitirim bolan Azatlyk radiosynyň ştatdan daşary habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýewiň maşgalasy kärdeşleri we metbuat azatlygyny goraýjylar jurnalistiň tutsaglygy onuň jurnalistika işi bilen bagly diýip hasap edýärler. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň 10 awgustda ýaradan resmi beýannamasynda radiomyzyň merkezi boýunça regional müdiri Abbas Jawadi biz öz ştatdan daşary habarçymyz Sapar Mehmet Nepesguliýewiň habarçy bolmagy bilen baglylykda tutsak edilendigine ynanýarys. Biz onuň nirede saklanýan we hopsuzlygy bilen baglylykda çuňur aladalanýarys. Biz türkmen hökümetini onuň sag gurgunçylygyna kepil geçmäge we ony boşatmaga çagyrýarys diýdi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň öz habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýewiň nirede saklanýanlygyny tasdiklamagy barada türkmen häkimetlerine ýüzlenmeleri jogapsyz galýar. Käbir maglumatlarda Türkmenistanda ýitirim bolan Sapar Mehmet Nepesguliýewiň Balkan welaýatynda tutsakhanada saklanýanlygy barada habar berilýär. Sapar Mehmet Nepesguliýewiň maşgalasynyň Türkmenistan alternativ teýdirlikleri neşrine beren maglumatyna görä, ol 7-nji ýylda Awazada maglumat toplaýarka tutsak edilipdir. Nepesguliýew planlaşdyrşy ýaly öýüne wagtynda dolanman soň garyndaşlary 28-nji ýylda polisiýa jaň edipdir we olary Sapar Mehmet Nepesguliýewiň Aktaş şäherinde türmede saklanýanlygy hem bekanun neşe saklamakda aýplanýanlygy aýdylypdyr. Nepesguliýew ýurdun infrastruktura problemalary iratyň saglygy saklaýyş urundan we beýleki sosial uğurlardan ýüzüýüz bolan problemalary barada habar berýärdi. Şeýle dol korrupsiýa barada maglumatda ýarlýardy. Sapar Mehmet Nepesguliýewiň video we foto görnüşli maglumatlary ören meşhurdy. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda täze görnüşli bedegli awtobus duralgalary bilen bilelikde köçeleriň orunda telefon awtomatlarynyň hem ençemeti ýerleşdirildi. Ak renkli tyllan agyşly şeýlen okatlary birnäçe köçede görmek mümkin, emma olardan jaň etmek mümkin däl. Munyň sebäpleri bilen Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurban gyzyklandy. Aşgabatdan bir taraplyk we 10 ýyl şu prospektiň Türkmenbaşy prospekti bilen kesişen ýerinden gün watara uzak gidýän bölüniň büýükligi oňorlaryny eýän bir näçe ýyl geçdi. Prospektlaryň öýünden bir wagtda olaryň gyrasyndaky ýani ollardyr awtobus duralary hem awadanlaşdyryldy. Şeýle bu köçeleriň urundaky awtobus duralarynyň ýanynda häzirki döwürde ýat bolup giden taksofonlar hem goýuldy. Bu taksofonlar awtobus duralarynyň belirli megdeş dizaýnyna ýasalypdyr. Bir taraplyk prospektiň taksofonlaryň
taksafonların rengi ak bolsa, 10 ýyl awadançylyk prospektinaky taksafonlarda ýaşyl renk azykly edýär. Daşyndan owudan bolup görnýän bu taksafonlaryň häzirki ýagdaýyndan çen tutup aýdylsa, ona olardyň dekorativ maksatlar, ýagny bele üçin goýulana meňdeýär. Çünki bu taksafonlaryň hiç biri işlemeýär. Ýogsa yerli ýaşaýjylaryň käýlerini aýtmaklaryna görä ilki başda olar işleýän eken. Ýöne hiç kim bu taksafonlarda näde peýdalanmalydygyny hem bilen okdy. Näçe saý atmalydygyny, hem-de şol saýa näçe wagt gepleşip bolýandygyny hem bilýän ýokdy diýip bir taraplyk prospektiň ýaşaýjysy Gurban aga gurulýar. Aşgabat şäher telefon ulgam döwlet edarasyna degişli bu taksafonlarda olardan näçe peýdalanmalydygy hakda ýöne instruksiýa bar. Emma onu Gurban aganyň aýdyşy ýaly gurulşmak üçin bu taksafon näçe pul oklamalydygy barda hiç ýyly maglumat ýok. Bundan başga da bu taksafonlarda daşary ýurtlarda ýaly telefon kitapçylary hem ýok. Hatda til kömek, ýangyn söndürjüler ýaly gulluklaryň telefon nomerleri hem görkezilmändir. Ýerge welläk geçsek Aşgabat şäher telefon ulgamy edarasynyň müşterilere hyzmat ediş nokotlaryny hem jan etmek üçin bu taksafonlara näçe pul atmalydygyny aýdyp bilmediler. Olar bu taksafonlaryň işläp işlemeýänini hem habarlaryň ýokdugyny aýtdylar. Ýokarda azalan iki köçäniň uruny goýulan taksafonlaryň işlemeýändiginiň üstesine de olaryň içinde daşyda gözgün ýagdaýda olaryň hemmesinde tolan wasypdylar. Taksafonlaryň aýnalary hem seyrek ýulyany meňdeýär. Taksafonlaryň içki bedewleriniň gopup başlanlary hem adel. Köp wagtlap ulanymadyk taksafonlaryň käýerini jemgyýetçilik düzgüni bozdular, eýem hajatkana öwürüp geçipdirler. Olardan ýakymsy ýys gelýär. Taksafonlaryň polunaky peşe uýdary bolsa, olaryň ters hajatlar üçin ulanýandygyny habar berýär. Öňde bellenýär, bu taksafonlar paýtagtyň bir taraplyk we 10 ýyl awadançylyk prospektlerini awadanlaşdyrmak işleriniň başyna goýulyp çykyldy. Taksafonlar şol köçeleriň her bir awtobus durulgysynyň goloýuna denýär oturdurly. Bu köneme uret proýekt boýunça awalyan iki prospektiň gyralaryna köpçüliklerini oturduryp çykylan. Onlarça taksafonlar üçin häkimetleriň döwlet budjetinden näçe çykdyjy edenlikleri barda hiç ýyl maglumat tapmak başartmady. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbany dinlediňiz. Türkmenistanyň Mary welaýatynda ýene bir bazar ýumruldy. Onuň başga ýere göçürilýänligi habar berilýän bolsa, täze bazar entek taýýar däl. Sowdagarlere bolsa ýene de kompensasiýa berilmändir. Habarçymyz Röwşen Çaryýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Marynyň iň uly ýarmarka bazarynyň içi dolu söküldi. Indi ol ýerde öňkü gylgalanly sowda we içi müşteriden dolu dukanlary görmek mümkin däl. Bazaryň daşyndaky iki gatly sökülmeli binalar diýmasaň, şu ýerde bir wagtlar bazaryň bolandygyny görkezýän hiç ýyl alamat galmandyr. Häzirki wagtda onuň içinde bir kisany ýük maşyny we içinde guruluşyk materiallaryny taýhallap bilen adamlardan başga hiç kim ýok. Öňkü duran sowda saýawanlaryň, pavilyonlaryň, giçmeçlerdäki sowda nokatlarynyň ýerinde traktorlar geçirilip temtekid edilipdir. Häzir ýarmarka bazarynda diňe guruluşyk materiallaryny we awtomobil ätiýat şaýlaryny satýan sowdagarlar galdy. Bu hili materiallary satýan sowdagarlaryň aýtmagyna görä, olaryň häzire çelle saklanyp galmagynyň sebäbi olaryň sowda nokatlarynyň bazaryň merkezinden çetde yerleşmegi bilen bagly. Emma häzirki wagtda olaryň sowda ýerleri saklanyp galynan bolsa, sowdagarlar sowdanyň indi öňküler ýaly uğrunyň ýokdugyny aýdýarlar. Olaryň haçan göçüriljegi häzirlikçe belli däl. Täze gurulan bazarda bu sowda bilen meşgullanýan adamlar üçin ýer gözüňde tutulman soň olar göçmeli edilse olaryň nira göçşegi hem anyk däl. Şeýlelikde özüni mekan diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky sowdagar ertiýeriň nähili boljagynyň aladaly. Beýleki dukanlar ýykyldy. Bizem bärde goýmadylar, çykararlar diýip ätiýat şaýlaryny satýan 40 ýaşlaryndaky mekan Azatlyk radiosyna beren gurrunda aýdýar. Bu bazar Mary şäheriniň 15 kilometr uzaklygynda ýerleşýän täze bazaryň gurulmagy sebäpli sökülýär. Resmiler bu iki çäräniň arasynda haýsydyr bir ilteşigiň bardygy hakda halk köpçüligine takyk maglumat bermeselerde sowdagarlar tapgyrlaýyn amala aşyrylan bu çärinden dahillydygyny aýdýarlar. Sowdagar mekan täze bazaryň gurulmagy bilen şu ýylyň başlarynda ilki mal bazarynyň, soňra tapgyrlaýyn maşin we beýlek sowdagarlaryň göçürilendigini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Sowdagarlaryň aýtmaklaryna görä göçürilen sowdagarlara çeken ziýany sebäpli hiç ýyly kompensasiýa hem tölenmändir.
Olaryň aglawaty göçürilen ýerlerinde sowda nokatlaryny arendasyna almaly bolupdyrlar. Göçmäge garşy çykanlar bolsa diňlenmändir. Täze wazardan yer alan adamlar diňe arendasynyň ýokarlygyndan däl, täze wazaryň uzakda ýerleşýänligi sebäpli müşterileriň azlygyndan hem şikayet edýärler. Bazaryň şäherden uzakda ýerleşýändigine garamazdan ol ýere awtobuslaryň gadaly gatnawy hem gözüňde tutulmandyr. Täze wazar bölek binalardan ibarat bolup, bazaryň içi giň we onu duruşy bilen dükanlar emele getirýär. Müşteriler islan önümniň hemmesini diňe bir nokatdan tapyp bilmeýär. Olar dukan aýlanmaly bolýarlar. Türkmen halasynyň göle şeklini suratlandyrýan proýekde gurulan Marynyň bu täze bazary ýaly bazarlary ýurdun beýleki welaýatlarynda da hem guruldy. Täze bazar Marynyň Aşgabat ýolunyň ugrunda ýerleşýär. Habar Sima Rövşen Çariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Mara welaýatyndaky bu soňky ýagdaýlary şekillendirýän fotosergi hem taýýarlandy. Surat görnüşli maglumatymyzy görmek üçin adathabar.com web saýtymyza tapar ediň. Oňa Türkmenistandan derwede.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Awgustda Türkmenistan Hazar deňiziniň gününi belleýär. Deňiziň ýakasyndaky awada täýat zonasynyň gurulmagyna milliardlarça dollar maýa ýatyryldy we ýene ýatyrylýar. Emma bu deňjaldyş künjeginiň döredilmegi töwerekdäki ýaşaýyş ýerlere nähili täsir ýetirdi. Kardeşim Muhammed Tahir bu sowal bilen Türkmenistanly ýazyjy Murat Bogaýew ýüzlendi. Gelin häzir bu söhbetdeşligi dinläýäli. Amamradaga awada yılların dowamında 5-6 milyar dolar maya goýuldymy diýen bu ulaqan pul bu maýanyň täsirine awazanyň töwereginde ýerleşýän owalardan nähili göz ýetirmek mümkin. Awada 10 milyar sermaye ýatyrylmagyny ýöne şol owalaryň bir toparynyň myhalyna bolan şol owalar üçin şol ýatyrylan sermayeler ýitki boldy. Meselen şol awadan guruluşy başlanmazdan ozal Krasnovodsk Türkmenmaş şäherinden kän ahir ozal dören gadymy awada owasy häzirki awada diňjar soňasynyň guruluşynyň giden ýerlerine ýerleşýärdiňe şol owada 500-den köpräk ýaşaýyşy ýykyldy. Diýmek bir 2000-3000 adam ýaşaýyşy barly oranda diňe asarly bölüni şol wagtky Krasnovodsk Türkmenmaş etrap merkezi bolan Jamga pasyologyndan ýaşaýyşy ýa-da mellekleri berildi. Yine bir yitirilen yitkisine häzirki awada diňjar soňasynyň salynan hem salynýan ýerine 13.000-den owrak daty zaýlar bardy. Ine şol daty zaýlarym şol daty zaýlarynyň eýler üçin girdezi çeşmesi. Dasalar diňjalmaga gelýärlere krene berilýärdi. Krasnovodsk şäheriniň ilatynyň uly bölegi tomuz gelýän girdezisinden hem kefildi. Yitirilen ýetki bilen birlikde indi awazada ýanky goýulan sermaye bilen begiden täze proýektler guruldy, oteller salyndy. Olaryň işgärlerini ýerden getirilýändi. Lokitadan sereseňe şol işçiler awadaryň töweregindäki owalardan ökçün ediläýmeli. Umuman awada gurulýan otellerde işleýän işçileriň agramly bölegi ödem aýdaly şol tehnik işgärleri diýerlerimiz yerli ilatdan awada ul otelleriň gurulmagy bilen Türkmenmaş şäheriniň yerli ilatynyň iş bilen öpçünçüligi birneme gowlandy. Ola günden iş ondan başga da aýdaly awadan goloy boltymyna bir saklanyp galan 2 owa var. Meselem awada bilen goňşulukda ýerleşýän katejler diýilýän bir owasylyk bar. Şol katejler owasyny ýaşaýan ýaşaýjylaryň kalan ýaşaýşaýlary owadan zaýlar öz howlullaryny şäher ýolbaşçylary, häkimligiň işgärleri bilen umumy dil tapyp bir dilin ýagdaýda diýen ýaly öz howlullaryny farly mukdarda aýdaly 2-3 sany at saklaýarlar. Ondan şol günniň belli bir wagtlary atlaryny ýygyp baryp şol diňjalma barallary ata mindirip ýa-da atyň ýanyna durup suraty düşürýärler, video düşürýärler, berdilatyň şeýler hakkadanja diýerler bar. Yerli ilatyň çeken ýany görýän peýdasyndan has köp boldy. Siziň ünsüňiz ýene bir çek bolýanda awazanyň ýollary diýsen owadan siz özüňiz o ýerde bolup gördüňiz. Elbetde şol owadan ýollara barmazdan ozal ýolagçylar goşmaçy ýollardan geçmeli bolýarlar. Diýjek bolýanym awazanyň gurulmagy şu töwereginde ýerleşýän owalaryň etraplaryň infrastrukturasyna da bir täsirini ýetiripmi?
Ay edil bir avadan öz olaymasa kämir gözüyle ok mesele mene Aydaly aeroportdan aýdýan ýol Krasnoyarsk şäheriniň Demirgazyk Gunmasar tarapyndan Nevtgaýtadan işleýän zawodun gapdalyndan geçip gidýär. O ýolun soň bir şäheriň ýollarynyň gowlanmagyna ullukon täsirini ýetirmedi. Odan ýolum şäherden çykandan soňra Köne Krasnoyarsk şäheri bilen Avadinzalstonowyň aralygyny 15 kilometr semes odan ýol bar. Ýöne şäher içinde näse inandyrjam bolsa şeýle zatlary ünsüzlerilen ok. Bolýa, amamladagy beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kerdeşi Muhammed Tahir'in Türkmenistanly ýazyjaman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Awada siz diýen alyp gördüňizmi? Dip Adatlyk radiosynyň şu sosial ulgamlarynda orta atan sowalyna käbir okuyjylarymyz pulum ýok diýip jogap beripdir. Hormatly radio dinleýijiler, awada bilen bagly sizde nähili tejribeler bar? Bu sowalymyza jogap bermek üçin Adatlyk radiosynyň adathabar.com websaýtyna we Facebook hem Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna tiýahat edin. Şeride bu yerde Balkan vilayetinin din çalışdı oluklarının yine biri Çilekendeki yağday barada foto sergimizi hem görüp bilersiniz. Adatlyk radiosunun gepleşiklerinde gozgalayan meseleler barada koşmasa maglumatları adathabar.com websaytymyzda görüp bolyar. Oňa Türkmenistandan derweden.net ya da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiniz. Biz bilen telefon arkaly habarlaşmak ya SMS yazmak isteseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimiz goşmak belgisi 7-926-236-0455, e-mailimiz hat e-mail belgisi adatradio.org. Adatlyk radiosy siziň hatlaryňyza, jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap ýydarlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Adat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Adatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Adat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Gidip çıksam kenarımda lele vardır ya, durma düşün sanarım aley, gözlerim intihardır ya, durma düşün sanarım gider